Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal websaytymyzyň mehriban tomaşaçylary görşüňiz ýaly tanış ýüzler atly gepleşimiziň täze sany ýöretde siziň üçin. Biziň bugünkü tanış ýüzler gepleşimiziň tanış ýüzi bolsa ýurdumyzda belli aýdymçymyz Gözel Oranmuradowy. Başımdan täze hoş gördük. Salam Çınar. Sağ olun çağıranyňyza. İlki bilene çaqylymyzy kabul edip geleniň üçin köp sağ bolsun aýdýas. Sanat äliminde ol üstünlikler arzu edýäs. Sağ olun. Tanışylar gepleşigi bilen tanışdyň diýip umyd etýän. Tanışdym hawa. Tanışylar adından belli bolşal, siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar. Aýdymçylar, artistler, aktörler we biz 3 minut wagt berýär. 3 minut wagtyň içinde de 20 sany sorag berýär. Şol 20 sany soragyň hemmesine 3 minutda dogry jogap berip ýetişdiňiz de ýeňji bolýaňyz. Dogry jogap berip ýetişmesiňiz hem ýeňilýäňiz. Ýeňilýämesem. Ýeňilseňiz biz size şert berýär, derejelik toparmyz bilen. Şo şertimizi kabul etmeli bolýar. Gysgaçyk rubrika görnüşinde gepleşeňiz. Taýin bolsaňyz başlaýalım. Başlama kaq bir zat ýatladyň. Eger soraglar berip durkam, bir sorag bilmän bilesiň gelse, çynar wagt sakla diýip bilersiň. Wagt saklaýan we dostuňa jogurany garnaşyňa aýlap mümkinçiligimiz bar. Bolly. Onda 3 minut wagtymyz gitdi gözel. Soraglarymyza başlaýan. Ilki sorag özüňe degişli. Iň köp näme ýapylsaň? Eşige. Bu adam hem aty hem pili ýerinden galdyryp götürip bilýär. Pil at agran galdyryp götürmän satda adam üçin. Logik sorag. Näme? Ötüt. Kuşçy hawa. Ganatsızça gözsüz aglaýar. Bulut aglaýar, ýagşyga ganatsızça. Ýoldaş bilen aýal ýörep barýar. Ýanlaryna da jigiti bar aýalynyň jigiti bar. Aýalynyň jigiti, aha. Hawa, onuň jigiti bilen giýuwsi ýörep barýar. Jigi bilen dogan ýörep barýar. Näçe tane adam ýörep barýar? Logik sorag. Jigisi bilen dogany, aýaly bilen hem adamsy. Aýaly bilen adamsy ýörep barýar. Aýalynyň hem jigisi ýörep barýar. 3 adam. 3 adam dogry. Çygylygyna ilenip, bişen soňun zyňylýar. Soğan. Yok. Soğan däli. Çygylygyna ilen. Lavrovilis. Lavrovilis hawa. Haýsy 2 tane notan birikdirseň, bir önümiň adam ele gelýär. Sana aýdaşyňyzdan. Fasol hawa. Çağalaryna qaqasynyň berip bilýän zady, ejesiniň asla berip bilmeýän zady. Bu 3 mü? Yok. Asla ejesiniň berip bilmeýän zady. Qaqadan näme? Oçystva dogry. Berekellar gözel. Bu näme zat? Hatda diýwardan hem aňarsyny görmäne mümkinçilik berýär. Şunýal zat diýwardan aňarsyny görmäne mümkinçilik berýär. Näme zat? Aýna hawa. Bu men ejemiň gyzy. Ýöne ol men doganymam däl, jigimim däl. Aha. Kim ol? Bu men ejemiň gyzy. Ýöne ol ýa-da ejemiň gyzy bar, men doganymam däl, jigimim däl. Ýöne şol men ejemiň gyzy. Bilemo. Bilmeden geçer. Geçelgeden geçip barýakan aýaň aşagyna näme bolar? Sen geçelgeden geçip barýaň şu an. Hiç de bolmaz. Wagtymyz bölük gelýär, näme bolýar aýaň aşagyna? Ýa bir zat bar aýaň aşagyna. Yeri barmy? Palçyk barmy? Yer üstünde näme? Yerin üstünde sen barýan. Pados var, dogry. Wagtymyz boldy, 3 minut wagt bakym bolýar, ýene bir sorag bereýin. Gadany bişirjek zadyň atmakan ilk näme atýan? Ya. Yağım däl. Nahar bişirip başlamakan gadany ilki öz näme atýan? Sevgimi. Bişirjek bolamda, nuslubowy bolamda. Gadany sevgimi? Yok, ma nahar. Yok, ol däl, o gerçekten. Aslında sered ýatsana, kömek edýän näme atýan diýmek? Gözümi? Nazarmy, gözümi. Dogry, siz 10 tane soraga jogap berdiňiz, dogry. 11-nji dogry jogap bermediň. 3 minut wagtymyzdan boldy.
İndik sorularım bereyim vaktimiz olsa da. Beray. 6 bilen 7'nin aralığında ne hil beli koysan 7'den kiçi 6'dan ulu bolýar. 6 bilen 7'nin arasında Ne hil belgi koysan? Ne hil belgi hawa? köpürtmek mi? Yok. Şoň beňdeş. Misal üçin 6 bilen 7'nin arasında näme goýan bolyn? 6'dan uly, 7'den kiçi bolýar. Näme goýar ikisiniň arasında? Näme şol? Näme şey? Şu dadın adı. Şunaymy? Karaçı sırayarlar. Yok. Şunu goýar. Soruq mu? Yok, otur goýar. Skopka mı? Otur goýar. 6 bilen 7'nin arasında otur goýan bol. 6'dan çala uly, 7'den çala kiçi. Logik soruq gödür. Hawa. Ejerimin qydy ýöne meňjigimim däl doganmam däl. Näme şol? Indi wagtymyz boldy, şu sorugy bilen görün. Ecemin qydy Meňjigimim däl doganmam däl. qarnaşym mı? Yok. Näme? Ejin qydy sen näme? Näme? Demek ol kim? Yakynyň. Ejin qydy sana ýakynyň bolýar. Ecemin qydy gelinim bolýarmy? Yok. Bulaştırıp başladı göder. Demek logik sorak. Demek ejin qydy kim? Men Sen ödüm. Bolly kömek etdim bilin. Yeňici bolmasaň şert berýär dedik doğru dämi? Ýöne yeňici bolsaň hem yeňici bolmasaň hem başgadan ok biziň sowgatlarymyz var. Elbetde ýöne ilk şertimiz berel sana. Aha. Misal üçin sana şowluk getiren iň bir şowluk getiren bir ýeke aýdymyň barmy? Şowluk getiren aýdym aýdyp başlaýam da şu getiren aýdym ba hawa söz ödüminki. Talar sözüm hawa. Düzýän goşgularym. Düşme gir aýdymy. Başga da kän şowluk getiren ýöne esasy türkmen awadyna kän giden aýdymlaň biri düşme gir. Ýerine ýetirip bereýinmi? Anna bir bendini isleseňe goşgy hökmüne ýerine ýetirip ber. Şo bendi kyn şer diýseň hem aýdymyňda hinglep berseň bolýar. Goşgyna men aýdy bilmerin ýadyma düşmedi. Anna aýdym hinglep ber birçe bendini şo böyle esas ýerine. Oyunum yine yatlap yatlap bugün yalňyzlygy otlap otlap yazan hatlaryna qarap qarap günler geçer sevimi sorap düşmegi kalbimin sersi düşmegi kalbimin sensiz. Спасибо большое, Gözel. Sesiniz mününüm beylek, belent yanmasın odan sesiniz var. Sunat aleminde ol üstünlükler arzu edýär. Gözel, ýene bir gede köp taýyrsyn aýdan gepleşimde gatnaşanyň üçin ýeňilim diýip gynanyr ýal gepleşik däl dogry dämi? Wagtyňyz hoş geçendir diýip umyd edýär. Geçdi çınar. We ýeňilseňem tanışyldymy sowgatsız gidenok. Birinji sowgatymy gowşuraýyn. Ilki Lolis Beauty Makeup Türk brendi. Islenlik kosmetika var. Ulan bilersiňiz we bize halydyňyň halymynyň aýdyp bilersiňiz. Lolis köp sowgatsyn aýdýar. We innik sowgatymyz gowşurýar, innik sowgatymyz bolsa Alem Sport bize himayetkarlyk edýär. Alem sport söýenler üçin. Alem sportyny ugradan sowgatyny gowşurýar. Sağ ol çınar. Sağ olsun Alem Sport. İnsan sowgatymyz rowşan ayakkabylary. Kaçyny kowşurga gorýanlar üçin rowşan ayakkablaryna da köp sağ olsun aýdyp sowgatymyz gowşurýar. Ve sowgatlaryňyz gutly bolsun diýär. Çınar sen gepleşiň gördüm gaýtmakam. Her kime sowgat berýär. Himayetkarlygyny. Ýöne menim sen boş goýmaýyn diýdim. Bugüne yarar diýip umyd edýän sen boş goýmaýyn diýdim. Gaçy zähmet çekýäňiz. Türkmen portal websaýtynyň dörejilik toparam. Sağ olun men beğendim. Yine bir gede köp sağ olsun. Aýdan sowgat üçinem gelenim üçinem. Şular ýaly owadan pursatda tanışylar gepleşimiziň bu gedekki gyzykly sanyny geçip gotarýar. Innik tanışylar gepleşimiziň täze sanyna doşýança hoş sağ olun. Türkmen portal websaýtymyzyň mehriban tomoşaçylary ýadyňyza düşýän bolsa, tanışylar gepleşimiz bätleşik yglan edipdik. Bätleşimiziň şerti YouTube sahypamyzda agza bolmaly we bir logik sowal ýazmaly. Şo logik sowalym tanışylar gepleşimize gatnaşan tanışylary 3 gepleşiň dowamynda şo beren soraňyzy tanış
tanış yüzler bilmese yeňici bolýaňyz diýipdik we şertimizi kabul edip agdalamyzyň biri Gurban Weyzer atly agdamyz tawuk günde näçe tany yumurtka guzlaýar diýen sowal beripdi. Logik sowal. Ne görşüňiz ýaly ýanymyzda dur. Şol sowaly siz bize ugratdyňyz. Ilki bilen taýwursyň aýdýas biziň agdamyz bolanyňyz üçin. Hem de inni şol beren sowalyňyz tawuk günde näçe tany yumurtka guzlaýar diýip sowal berdiňizden 3 tany gepleşimiziň dowamyny şo soragy berdik. 3 gepleşikde de tanış yüzlerimiz şo sowaly bilmedi. 1 4 diýdi, 1 3 diýdi, 1 wagt şey guzlanok diýdi. Bilmediler. Inni sen diýmek biziň bätleşigimiziň ýeňgijisi. Diýişimiz ýalym siňe bir näçe sowgatlarymyz garaşýar. Ýöne ilk sowgatlarymyzy gowşurmak, şo soragyň jogabyny tomaşaçylymyza aýdaýly. Tawuk günde näçe tany yumurtka guzlaýar? Tavuk günne kullanok, güne bar kullanok daraýyn. Ha, günde näçe tanyk däle, ýokary güne gidenok. Ýokary gidip kullabilenok. Diýsen gyzykly sowal berdiňiz, ýene bir gezek taýwursyň aýdan we Begler ýoly hususy karhanasynyň adyndan Powerbank hem de simsiz naushnikimizi gowşurýar. Ilki bilene sowgadyň gutly bolsun. Hem de Türkmen portal web saytymyzyň adyndan Samsung Galaxy A04 telefonumyzdan size gowşurýar. Köp sağ olun, sowalyňyz bereniňiz üçin hem de sowgatlaryňyzdan hem ýene bir gezek Twitter'ymdan gutlaýar. Hakykatdan hem oyun halal eken men ýadamda ýeňici bolan oýdamakdym. Ýöne ýeňici boldum. Twitter'ymdan gutlaýar. Sağ olun. Ýene bir gezek gutly bolsun. Sağ olun.